Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işini ýatyrmak we ykbaly barada. Bilşimiz ýaly Milli Halas ediş Komiteti Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň öňüne goýan 14 gün wagt içinde MHM-niň özüne degişli berja etmeli 11 maddeden ibaret borçlaryny ýerine ýetirmekden boyun öwürýänligi we halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýilip resmi taýdan kabul edilýär. Sözde MHM diýilen gurama Türkmen jemgyýetine we döwletine ägirt uly zyýanly bolanlygy sebäpli ilkinji nowatda döwlet gaznasyndan MHM-niň maliýeleşdirilmegi ýatyrylmaly we bu guramalaryň bikanun hasap edilip guramaçylykly jenaýatçy toparynyň bir bölegi diýilip kabul edilýär. Egerde bu karardan soň MHM edýän jenaýatçylyk işine halka gorku salmak, ýydarlamak, ýalan habar ýaýratmak, töhmet atmak, täze Türkmenistanyň gurulşyna garşy sabotaj işlerini alyp barmak we şoňa meňzeşler dowam etdirilse, täze guruljak Türkmenistan döwletine agyr jenaýat hasap ediljekdir we iň agyr jezalar bilen jezalandyryljakdyr. Egerde bu karardan soň jenaýatçy MHM guramasy maliýeleşdirilmäge dowam edilse, onda ol maliýeleşdirilen edaralar we wezipeleri hem jenaýatda, hyzmatdaşlykda günäkärlenip, iň agyr jezalar bilen jezalandyryljakdyr. Bikanun görnüşde, bikanun iş alyp baran MHM wekillerini, şulçylaryny we maddi tarapdan gollaw berýänleri Süleýmanyň depderi belli galar. Bu karar Milli Halas ediş Komitetiniň adyndan iýulyň 10-y 2021-nji ýylda güýje girýär.